Armanda. Prçoskam üçin Isa hana sag bolsun aýdýan. Aha. Düýn 8-de girdim. Bugün 8-de de çykyp gelýän syýomkada. Работаю. Ýadamaly däl. Ýykylyp gördüňizmi agam? Nähili manyda? Umumy many, onda özüňiz nähili kabul etdiňiz? Ýykylyp gördüňizmi? Howala, ine maňlaýyň çakyny görüň. Hawa. Büdräp. Büdräp ýykylyp gördüm, hawa. Aý diňe men däl köp adam ýykylyp görýändir. Ýöne Allajan goly diňe Alladan garaşýas. Alla galdyrsyn ýerden. Bendeler sebäpdir Hudaýjana şükür agyr günde goýanoklar ýykylsagam gol uzadýan agalarymyzam dostlarymyzam bar ýöne ilkinji umydy Alladan soň bendesinden garaşýasda şeýle bir gol uzadýan ynsanlary bize sebäp eden Allajana şükürler bolsun. Kanyş ýykylyp gördüm. Bir bir toýa barýadym. Geýnilgi keteni köýnekde aryga ýykylyp gördüm. Nädi? Aryga ýykyldym, prýam ýykyldym. Ýykylmaýan adam ýok diýýär. Ýöräp barýarkamam ýykylyp gördüm. Göwnümem galyp gördi. Umuman, ýykylyp gördüm adamlar. Bu dünýede, durmuşda ýykylmadyk adam ýokdur. Ýykylmasaň, büdremeseň öňe gidip bolmaýar. Ýykylýaň, büdürýäň, ondan öňe gitýäň. Men şony iki mana çekdim, iki manyda-da hawa ýykylyp gördüm. Ýykylaňyzdan, ýykylaňyzdan soň nämä göz ýetirdiňiz? Indi gaýdyp ýykylmazlyga. Hemme zadyň çyn däldigine göz ýetirdim. Ýene-de täzeden täze hyjuw bilen ýöräp gitmeli. Her bir ýykylmagym meň Ýene-de bir basgançak aýaga galmaklygym diýmeklik. Täzeden ýerimden turjagmy? Her gezek ýykylaňda, büdüräňde adam tanaýaň. Kim dost, kim duşmanlygyny şonda tanaýaň büdüräňde. Owadan sözüň känligine göz ýetirdim. Dost diýip owadan gürleýän adamlaryň barlygyna göz ýetirdim. Ýykylyp bara öz durmuşymda geçýän günleri gördüm däreý. Agyr günem gördüm, gowy günem gördüm. Ýöne Hudaýa şükür, muňa-da şükür edýän. Size sroçno näme gerek? Durmuşdamy? Umuman. Sroçno ýa-da näme gerek? Sroçno pul gerek şu bada. Edil şu bada pul gerek. Ýa Hudaýjana şükür. Saglyk bolup dursa, hossarlarymyz, ezizlerimiziň janlary sag bolsa, pul näme eliň syrdyr-da, zähmet etsek, işlesek, köpräk ýatman, irräk turup, azrak ýatsaň o zady gazanyp bolýar. Esasy saglykdan aýyrmasyn. Gowy adamlardan aýyrmasyn. Aý bula boldyla indi diýip gidenlerem nesip bolsa Allajan şolara danym bir beh ýalňyşypdyrsaý diýdirse boldy. Şony diýdirip bilsek bolýa Allajan diýdirde görsün. Aý bilmedim. Aýtda. Aý emmekçä pul geregem. Horlanmak. Ýo nesip bolsa bir köpeleýin ondan soň. Birinji maksadym şo. Pul diýen. Ýo ýo. Jan saglyk gerek. Jan saglyk. Hawa. Ýaraňokmy? Aý indi gerekde. Sagdyn bolsaň gowy diýýäňdä. Hawa sagdyn ilki bilen sagdyn bolsaň hemme zady ýetip bolýar, hemme zady edinip bolýar. Maňa höwes gerek. Höwes gerek. Höwes. Hä, sungata aýdymda. Sroçnymy? Maňa näme geregaý sroçny? Aý bir gerek zada ýok üýtgeşik bir sroçny. Gerek zat ýok. Ýok, Hudaýa şükür bol. Şony dogry aýdyňda. Hä, oňartdyň aýdyňa. Ýöne näme diýjek? Pul diýjegimi bilmediňmi? Elimden gelýän zat bolsa berjekdim da ony. Pulam mende ýok. Sag bol, sag bol. Näme üçin sakladyň? Näme pikir edýänimi bilýäňmi? Motor aldyk-a. Häzir öýe barýas-a. Elif öýkeleýär. Ýa-da gynanar. Näme edeli diýsene, düýn Belentde Elifiň gowy gören bir gitarajygy bar, gaty gymmat. Hawa. Şonuň üçin şu taýy geldik. Şony alaly. Begener. Ylalaşýaňmy? Garagy ine Elifjanyň ondan arzuw edip meňem biraz pulum ýetmän alyp bilmän giden gitaram gyzlar oňaşdyrýarlar. Nirde sen? Gylyç oýnap näme ol sen ogly? Saňa-da bar sowgat. Garaş sen. Aç. Ýadyňa düşdümi? Seniň öz islän zadyň. Eýýäm zynjyryny sypdyrda, eýýäm zynjyryny. Men näme deýin? Men näme? Sür otur kak. Sür otur. otyrkam ýöne. Bolýan, indi näme etjek bolýaň telefonyňda? Kime jaň etjek bolýaň? Dawuda. Dostuňa. Janym oglum, şo dostuňa görkezesiň gelýämi? Hawa, ýöne hajam bar. Hajam bar. Salam. Senem TikToka çykaraly. Salam mähriban dostlar, gündiziňiz haýyrly bolsun, haýyrly jumalar, janyňyz sag bolsun. Haýyrly işiň başyna bardyk, ýöne gowy dostum bar, ýüzüni görkezmek bolanok, sesini eşitseňiz kommentariýada belläýiňdä dost, çalarak bir gürrüň, sen kim? Men Türkmenistanyň at gazanan artisti. Belläň kommentariýada. Görende bam habarlaşarys agam. Neme jaň. Dur, gözüň ýokmy? Göremog-a başyň ogly. Menem ýyldyzyň jigsi ol. E şu taýy gelişdi gelişmese goýup otyrsyň naýa bir üýtgedäý arasynda. Dostlar ýakynda täzelik we hemme zat degişme. Nesip bolsa kuwwat dönmezden diňe gowy täzelige garaşyň. Nesip bolsa. Hawa. Gowy täzelikler. Daway bratwa. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Nesip edende Gumdagda kakamyň ýanyna ýöreýli. Ýa Allah. Ugur nirä aýdy Muhammetjan? Ugur daňam hä atar, ugur gün batar, her gezek şeýle deňiz göz gapar. Oýanýan welin welaýat başga, alaw Aşgabat, maňa garaşma. Näçe gün garaşmaly däl? Aşgabat. Iki gün, üç gün. Iki günden soňam Inşallah. Janyňyz sag bolsun mähriban adamlar hemmäňize salowmaleýkim nesip edenden Gumdagda şu wagt hawa nebitde ondan nesip edenden onuň kän Awaza uzak galanak. Uzagam galana hawa nesip edenden. Tamam baralyň inşallah ýöräliň. Şu wagt bara eýýäm üçünji, dördünji gezek çekýän şu wideony. Nädip başlajagymy bilemok. How. Salam diýmelimi? Salam dostlar diýmelimi? Onda-da mekany meňzeýär. Karoçe, zyýany ýok, günüňiz aýdyň bolsun. Diýjek bolýan zadym şu. Arada bir motiwasion wideo ýaly bir wideo goýdum. Onam kän adam halady. Haladylar, paçti hemme kommentariý gowudy. Men size minnetdar. Indi şu wideoň dowamy höküminde ýene-de wideo goýmagymy islediler we şu wideony çekýän. Türklerde bir söz bar, sahte kalabalykdan kaliteli ýalňyzlyk diýýärler. Ýasama köpçülikden hili gowy original ýalňyzlyk has gowy diýýärler-ä. Indi biz şeý diýdik-dä şo wideoda. Indi men şu wideoda şoň tersini aýtjak bolýan. Ýalňyz bol, biz bar-a ýalňyz bolup bilmeýäs. Adamyň ýaradylyşy oňa neme däl, uýgun däl. Biz hökman Allatagala adamlary ýaradanda, ylalaşýaňyzmy, ylalaşaňyzokmy, soň doly diňläp ýazyp bilersiňiz. Allatagala adamy ýaradanda hökman biz birilerine mätäç. Mysal üçin, şoň üçin belki ýekelik Hudaýa ýagşy diýilýär-ä. Hawa, biz ýeke bolup bilmeýäris. Hökman birileri gerek diýip men pikir edýän. Söýgüli diýýäs, dost diýýäs, ýürekdeş diýýäs, hökman birilerini gözlemek bilen meşgul-da adam. Indi söýgüli, dost, ýürekdeş gözlemek bilen biz näme isleýäs? Mesele bir gyz bilen ýa gyz oglan bilen söýüşmegem däl. Meň pikirim. Ýaradylyşymyzda şu bar eken aslynda. Filosofiýa şeý diýýär. Men ylalaşýan. Biz birleriniň bizi diňlemegine mätäç. Birleriniň bizi diňlemegine mätäç. Şonuň üçin köpçülikden ýalňyzlyk gowy diýen pikiri men şu wideoda üstüni çyzýan. O ýalňyş. Biz ýeke bolup bilmeýäs. Hökman birleri gerek. Näme üçin gerek? Sebäbi biz birleriniň bizi diňlemegine mätäç. Sizi iň ýakyn dostuňyz, ýakynyňyz hasap edýän adamlar sizi ýadaman üns bilen diňleýän adamlardyr ýadyňyzdan çykarmaň. Diýjek bolýanym şu, jemläýin. Sizi üns bilen diňläp, derdiňize gözüni ýaşardyp, tolgunyp, şatlygyňyza hakykatdan şatlanyp bilýän adamlar eger ýanyňyzda bar bolsa, gaty aýaň olary. Şeýle adamlara duşmak gaty kyn durmuşda sebäbi. Olary aýaň, olara gaty gowy serediň. Sag boluň.